Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 11-nji maýy hepdeniň çarşenbe güni. Habarlar güneligi gepleşigimizi Pragda studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 12-nji maýda Londonyň iň awraýly bankierleri bilen duşuşýar. As part of this agreement, Iran has a right to do certain business that has been defined, and they have the rights to the benefit of a deal that they've agreed to. Owasanyň Tahar welaýatynyň Darkat etrawyna söwüşçilerden ýygyň almak üçin harba operasiýalar geçirilýär. Musawzai taraki Karatepa Nurhel ýyratışlar tasqifler hamiterlan jang ýürýändir. Türkmenistanda ykdysady krizis sebäpli Aşgabatyň ýyl içinde gulwadary diýilip atlandyrylýan ýerinde hem iş tapmagyň kynlaşanyny habar berilýär. Şeýlede paýtagtda ençeme desganyň guruluşynyň togtandygy aýdylýar. İşletlerin işçiye kıyımlı hareket yok. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synanşar. Yarım saatlyk habarlar güneligi gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanış bolan. Iran resmileri ýurduň şaý musulmanlarynyň ýaşaýan sebitinde bolan güýçli bomba partlamasynda ölenleriň sanynyň 29-a ýetendigini aýdýarlar. Bagdadyň gündorundaky Sadr etrawynyň açyk meýdandaky bazaryna bolan bu partlamanyň jogapkärçiligini Islam döwleti atly ekstremist topar özü sunaldy. Iran polisiýasy ölenleriň sanynyň mundan hem artmagynyň ähtimaldygyny aýdyp alady edýär. 11-nji maýda bolan bu wakanyň netijesinde golay goltumdaky birnäçe ulagy we bina agyr zeper etdi. Iran demir adagynda we gün watarynda giň territoriýalary kontrolly edýän sünni ekstremist topar şaý musulmanlarynyň adykly edýän sebitlerini ýyl-ýyldan nişan alýar. Geçen ýyl uruş we konflikt zerarly öz ýaşaýan ýurtlarynyň göçmäge mejbur bolan adamlaryň sany rekord derejesinde artyp 40,8 milyon adama barabar boldy diýilip 10-njy maýda çap edilen hasabatda aýdylýar. Bu san şu neçenli hasab alynan iň ýokary görkeziji bolup bu dünýädäki bosgunlaryň sanynyň öňküsünden 2 hesse artandygyny aňladýar diýip Norwegiýanyň bosgunlar geňeşiniň başlygy we hasabatyň awtorlarynyň biri Jan Egeland belleýär. Bu hasabat düýbi Jenewada ýerleşen içki bosgunlygy gödekçilik edýän merkez bilen bilelikde taýýarlandy. 2013-nji ýylda öz öýünden göçmäge mejbur edilen 8,16 milyon şol sandy ýakyn gündorda we Demiradyk Afrikada 4,18 milyon adam hasab alındy. Şeýlede hasabatda geçen ýyl helakçilikler ýa-da konflikt zerarly 19,12 milyon adamyň ýurt içindäki bosgunlyga sebäp bolandygy bellenýär. Owasanyň gün ortasyna edilen ulagly bomba hüjüminde 11 adam öldü we başga ençemesi yaralandy. Nangarhar welaýat häkimliginiň 10-njy maýda ýerden beýanatynda söwüşçüniň Nazian etrawyndaky hökümete taraptar Tire taýpa lideri Malik Dehkanyň öýüniň golaýynda ulagly bombany partladanyny habar berilýär. Şeýlede beýanatda wakada 23 adamyň yaralanandygy, olaryň arasynda Talibana garşy ýaragly topara ýolbaşçylyk edýän Dehkanyň hem bardygy aýdylýar. Bu hüjümyň jogapkärçiligini hinide çenli hiç kim öz üstüne almady. Azerbaycan Ýewropada LGBT, ýagny lesbian, gay, biseksual, transgender we interseksual raýatlarynyň ýaşama üçin iň yaramaz ýer diýilip hasaplanýar. Tanymal hukuk goraýjy toparyň kanuny deňlik baradaky kriteriýalaryny Azerbayjanyň kanunlarynyň diňe 5 göterimi gawat edýär. 10-njy maýda ýaýradylan Ilga Europe Rainbow Indeksinde LGBTİ jemgyýetine täsir etdirýän kanunlara, siýasata we olaryň amala aşyrylyşyna laýyklykda Ýewropanyň 49 ýurduna baha berilýär. Bu hasabatdaky iň pes 3 görkezije öňkü Sowet ýurtlary Ermenistan, Russiýa we Azerbaýjan eýerler. Indeksin iň ýokardaky derejelerinde Malta, Belgiýa we Beýik Britaniýa ýerleşdirilipdir. 2016-njy ýyl boýunça çap edilen hasabatda Azerbaýjanda homoseksuallygyň kanuny laýykdygyna garamazdan ýurduň LGBT jemgyýetini ýigrenç jenaýatlerinden we diskriminasiýalardan goramakda şowsuz bolýandygy bellenýär.
Türkiýede gysga wagtlaryň tutsak edilen Gallan jurnalistiniň Niderlandlara dolanmagyna ruhsat berildi. Ebru Umar Türkiýede prezidenti kemsetmek diýilip hasaplanan tweeti ýazmakda gysga wagtlaryň tutsak edilip, onuň bu iş boýunça derňewler dowam edýän döwri ýurtdan çykmagy gadagan edilipdi. Gallan Daşary işler ministri Bert Koenders özüniň 10-njy maýda beren beýanatynda jurnalist Ebru Umaryň Türkiýany terk edendigini aýtdy. Şeýlede Koenders Gallan Türk goşa raýatlygyna eýe Umaryň ýurda dolanmagy ajaýyp habar diýdi. Umar özüniň geçen aý Türkiýanyň günwataryndaky Kuş adasy sebitinde tutsak edilendigini we 16 saat sonra çekilenden soň goý berilendigini, emma onuň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmeýändigini aýdypdy. Adam hukuklaryny we media azatlygyny gorap çykyş edýän toparlar Türkiýede media azatlygyny ýygyderli tanqid edýärler. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş bolduňyzda olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sehra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizde habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 12-nji maýda Londonyň iň awraýly bankirler bilen duşup olary Iran bilen biznes etmek isleseler öňünde Birleşen Ştatlaryň durmajakdygyny ynandyrmagy planlaşdyrýar. Bu duşugy Britaniýanyň Barclays, HSBC ýaly iň uly banklarynyň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň berjek giňişäk maglumatyny bilelikde dinläliň. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 12-nji maýda eger olar Iran bilen biznes etseler Abbasanyň öňlerinde durmajagyny anandyrmak üçin Londondaky esasy bankirler bilen uguşdyr. Ol käbir bankirleriň tährana garşy saklanyp galan Amerikan sanksiýalaryny bahana edip Iran bilen biznes etmeýändigini ýoksun bolmanyny dünýä döwletleriniň Tehran bilen baglaşylan ýadro alalaşygyndan soň global sanksiýalaryň aglawasynyň aýrylandygyny we olaryň biznes edip biljekdigini bellädi. Biz käte bu prosesde bahana duglanýar diýip Kerry 10-njy maýda Londona geleninden soň aýtdy. İşeğur adamlar biznes etmek islemeýän bolsa ýa-da gowy biznes aralaşygyny görmese Birleşen Ştatlar bahana edilmeliler. Bu adaletliler, bu dürüstler diýip Kerry aýtdy. Bu duşugy Britaniýanyň esasy banklarynyň şol Barclays, HSBC we Standard Chartered banklarynyň şeýle beýleki Ýewropa banklarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna garaşylýar. Ker banklar diňe Birleşen Ştatlaryň nişana almagy dowam etdirýän Iranly biznesmenler, ýagny Iranyň Revolýusiýa gwardiýasy bilen ýylteşikli kompaniýalar bilen biznes etmekden gaça dursalar gowy boljagyny aýtdy. Bu ýerde açyk aýdynlygyň bolmagy möhüm we aýdynlyk şundan ibaret. The banks in Europe are free to lend, to back a deal, to open an account for Iran, to engage in commerce. Ýewropa banklary eger anyk belgilenen kärhana bolmasa Iran üçin hasap açmakda, sewda etmekde, pul salışmakda, kanun biznes şertnamalaryny baglaşmakda, maliýeleşdirmekde, pul karz bermekde dol azat bolaryň hemmesi dol açyk diýip Kerry aýtdy. Kerry'nin ve Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmiýleriniň gaýta anandyrmasyna garamazdan Reuters habar gurulugynyň berýän maglumatlaryna görä Abbasa banklary we bazarlar bilen giň gatnaşyk bolan uly Ýewropa banklarynyň hiç biri sanksiýalara duçar bolmakdan gorkup Iran bilen baş goşmak islemeýärler. Olar öz Ýewropa bölümleriniň Abbasa bölümleri bilen köp sanly öýdary baglanşygynyň bardygyny aýdýarlar we şeýle ýagdaýda Amerikan maliýe sistemi arkaly Irana pul geçirmegi Abbasa gadaganlygyny adynyň tehnik taýdan bolman amala aşyryp bolmazlygyndan howatyr edýärler. Ýewropanyň uly banklarynyň biri bolan BNP Paribas 2014-nji ýylda Iranly müşteri ýaly pul geçirmek prosesi bilen baglykda $9 milyard jerime sedewar boldy. Bu jerime Ýewropa banklaryna uly täsir galdyrdy. Mundan başga Obama administrasiýasy Abbasanyň daşyndaky banklaryň Iran bilen biznes edip biljegine berk ananýan hem bolsa, banklar ýanwarda işe başlajak indiki prezidentiň bu pozisiýada durmazlygyndan howatyr edýärler. Respublikanlaryň öňde barjy kandidaty Donald Trump we Respublikan Kongres liderleriniň ählisi Iran bilen baglaşylan ýadro alalaşygyna garşy boldy. Şeýle dolar Birleşen Ştatlaryň galan sanksiýalaryň ählisini berk durmalygyny öýdürdi.
Ýewropa banklarynyň istinap görmek wagtda göwünsüzlikler bilen bir hatarda Iranyň hökümeti hem ýadra alasygynyň garasan ykdysady wagtlarynın dol höýürini görmeýändigini aýdyp nägile bolýar. Ýokary lider Iranyň iň güýçli şahsy bolan Ayatollah Al-Khamenei bu gijikmelerde gösgöni Birleşen Ştatlar günäkärlýär. Birleşen Ştatlaryň gaznasy ulu korporasiýalar, ulu guramalar we ulu banklar gelip Iranyň iş salışmagy karar edip bilmediýär usullary ýüzürýär diýip Khamenei mart aýyna aýtdy. Kärdeçim Ýowşan Annorwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Owansany deýişli maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Takhar welaýatynyň Darkat etrawyny söwüşçülerden ýygyna almak üçin harby operasiýalar geçirilýär. Bu welaýatyň howpsuzlyk gullugynyň başlygy general Sultany Agdalyan etrawynyň 15 owasynyň söwüşçülerden arassalanandygyny aýtdy. Bu barada jikmejik maglumatlary Owansanyň habarçymyz Şamerdanguly Muraddan dinlädiň. Takhar welaýatynyň Darkat adly etrawyna jeňçiler ýeçilik edýär. Welaýatyň Täjikistan bilen serhetleşen böleki etraplarynda hem jeňçiler ýerleşipdir. Darkat etrawyny jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak üçin Awgan güýçleri Tender 6 adly harby operasiýa başlatdy. Jeňçilere garşy harby çare şu gün 11-nji maýda da dowam etdi. Takhar welaýatynyň howpsuzlyk gullugynyň başlygy general Sultanyň aýtmagyna görä, etrawyň 15 obasy jeňçilerden arassalanypdyr. Şu gün ertir ýerden jeňçilere garşy Awgan güýçleri harby göreşe başlady. Uruş häzirem dowam edýär. Etrawyň böleki obalaryna jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak üçin alada edilýär. Jeňçilere garşy göreş boýunça belimiz bagly diýip general aýtdy. Musawzai taraki Karatepa Nurhel ýydatışlak tasqir şerat hamiferlan jang jurýan. Darkat etrawy Täjikistanyň serhet ýakasynda Amy darýanyň kinaryndaky adada ýerleşýär. 4 tarapam suw bolandan soňra etrawa gämi we gaýak arkaly barmaga mümkinçilik bar. Etrawa geçerýäli köprü ýok. Şonuň üçin bu etrawyň ilaty daşary bilen elde ýasalan gaýaklar arkaly gatnaşyk saklamaga mejburdur. Bu ýagdaý Awgan harbylarynyň jeňçilere garşy göreşini hem kynlaşdyrypdyr. Awgan güýçleriniň söwüş hereketleriniň komandiri Abdulgapur Sabrynyň aýdýşyça Awgan harbylary goranyş halatynda durýar. Etrapda jeňçilere garşy göreşi güýçlendirmek üçin hawa güýçlerinden kömek soradyk. Ýöne henüz hawa güýçlerinden ýardam bolmady. Jeňçilere garşy Awgan harby hawa güýçleri zarba urup başlasa bizem öz hüjümimize girişeriz. Jeňçileriň merkezi Basir Hilatly sebte ýerleşýär. Şonu ýok etmegi gözüňde tutýar diýip komandir aýdýar. بشرخیل که مرکزی اساسی دشمن در اونجا است. پرسنل ما در خط مدافع است. ما هم تعرض خود ادامه میتیم. Darkat etrafında neşe kaçakçılaram var. Olar jeňçilere ok yarak satın almagy boýunça pul kömek edýär diýip yerli resmiler habar berýär. Demirgazyk Gündogor Awganystanyň böleki welaýatlarynda da bolşýaly Takhar welaýatynda hem daşary ýurtly jeňçiler ýerleşipdir. Olaryň köpüsiniň Merkezi Aziýaly militarlardygy aýdylýar. Täjik Awgan serhedine de jeňçilerin kontrollyk edýändigini yerli resmiler ma'lum edýär. Takhar welaýatynyň baş etrawy Amy darýanyň kinarynda Täjikistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Awganystanda barýan ýagdaýdan Täjikistan hem hawatirlenme bildirýär. Jeňçilere garşy göreş boýunça regionda ýerleşen ýurtlaryň Awgan hökümeti bilen hyzmatdaşlyk etmeginiň ören zerurdygyny prezident Gany dün 10-njy maýda duşanbede eden çykyşynda öňe sürdi. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmanam iki ýurduň serhediniň farahatçylykly serhet bolmalydygyny belledi. Şaýmerdan Olam Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky döwür Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň çökkünlüge uçraýandygyny görkezýän ençeme alamatlar gözeýilýär. Şu ýylyň başyndan başlap ýurtda dollaryň naqd görnüşindäki satuw dolu togtadylyp, onu satyn almagyň muktary hem çäklendirildi. Şeýlede şu ýylyň fevral aýyndan başlap ýurtda öňmükt bolan suw tölegli edildi we gaz, elektrik togyýaly jemgyýetçilik hyzmatlarynyň tölegli edilmegi barasynda hem görüňler edilýär. Edil şu günlerde Türkmenistanda işsizliğin hem artıp başlanýany aýdylýar. Aşgabatyň ýylyçyny Gulwadyr diýilip atlandyrylýan ýerinde hem iş tapmagyň kynlaşandygy habar berilýär. Ýylyçynda Gulwadyr diýilip atlandyrylýan bu ýer ýaşaýjylaryň bir günlük iş tapmagyň gözleginde jemlenşen ýerdir. Bu ýerdäki ýagdaýlar barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň berjek maglumatyny dinläliň. Aşgabatyň Garadamak aýlagyny kaýsyr bir ulogyň bu ýere gelip saklanmagy tögerekdäki garaşyp oturan adamlarda ýakymly umydy ýörýär. Onsoň maşin gelip duran wagtynda onlarça adam ylgap maşiniň ýanyna barýar. Çünki kaýsyr bir ulogyň bu aýlaga gelmegi garaşyp oturanlaryň käbir üçin ähtimal gazanjyň gapysyny açýar. Garadamagyň aýlagy paýtagtda işläp ýörenleriň arasynda açyk sähmet birjasy diýilip hasaplanylýar. Onun il arasındaky ikinji ady bolsa Gulwadyr. Bu yer günlük işin gözlegindäki adamlaryň merkezi. Şol ýere gelýän maşinlaryň köpüsi günlükçi işçi güýjüni gözläp barýan adamlar. İş gözlegini Garadamaga baran şol adamlaryň arasynda galypçy, demirçi, betonçy, boýagçy, gara haýsy urdan nisen işçi bar. Soňky wagtlarda bolsa guruluşyk sektoryny iş ýerlerini gyýyskaldyrmagy şeýli işçileriň sanyny barka artdyrýar. İşin gözlegindäki adamlaryň sanynyň artmagy bolsa, şol ýere jemlenşen adamlaryň iş tapmak mümkinçiligini adaldyar. Şeýlelikde uzun gün garaşyp iş tapman eli boş we lapket bolup öýüne dolanýanlar hem bar. Häzirki wagtda men şu ýerde günümi bolmaganyna 10-20 manat gazanýan, ogada bolsa meniň hiç ýyly işim ýok. Entek pensiýam ýok. Beýasdan soň aňsat bolmasada güderan aýlamalyp, özüni sapar diýip tanadan 60 ýaşlarynyň ýylleşimi aýdýar. Sapar ağa Aşgabatyň bir wagtlar güllä guruluşyk sektoryny işlemek üçin welaýatlardan paýtagda gelen türkmenistanlylardan diňe biri. Ol paýtagda daha soňdan ýagny ykdysat taýdan ýurdun iň garyp diýip hasaplanýan welaýatlarynyň birinden gelipdir. Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä ol ençeme wagtdan bäri Garadamak aýlagyna durup günlükçi hökmünde gazanç edip maşgalasyny eklemäge finansiýar. Onuň Aşgabada gelenine ençeme ýyl bolupdyr. Sapar ağa başga çykalga tapman günlükçi bolup gazanç etmek üçin Aşgabada gelip uzunly günni Garadamakda talaba garaşyp geçirýän ýylleşlerimiziň diňe biri. Energiýanyň bahasynyň dünýä bazaryna barhap etilmegi, türkmen manatynyň hümmetiniň aşağı kaçmagy soňky aýlaryň dowamyna Türkmenistanyň ykdysadyýatyna göz görtüre täsir etirdi. Aşgabatyň guruluşyk bugdagyny gözelýän haýallamy şol täsiriň aýdyň misaly. Häzirki wagtda paýtagtda guruluşy togtadylan ençeme deska gözelýär. Bu ýagdaý bolsa guruluşyk kärhanalarynyň öz golasyndaky işçileriniň sanyny azaltmagyna getirýär. Türkmenistanyň edil soňky aýlaryň dowamyna näçe adamyň işden çykarlanmagy ýa-da iş gözläp näçe adamyň zähmet birjasynda hasaba duranyň barada anyk maglumat berilmeýär. Emma Halkara Valyuta Fondu ýaly guramalar öz hasabatlaryny Türkmenistanyň göz görteli ykdysady gaýrat etmeden habar berýär. Forbes jurnalynyň Halkara Valyuta Fondunyň ýakyny çap eden hasabatyna sarylanyp 10-njy maýda çap eden maglumatyna görä, şu ýyl Merkez Aziýada adamlaryň ortaçy aýlyk girdejesi soňky 20 ýylyň dowamyny iň pes derejede düşer. Türkmenistanyň jemi içer könüm bolsa 2015-nji ýylda 6,5% bolanyndan bu ýyl 4,10 çenli aşağı kaçar. Bu örköz 2014-nji ýylda 10,3% barabardy. Halkara Valyuta Fondunyň maglumatyna görä, dünýä bazaryna newit gazynyň bahasynyň pese gaçmagy girdejesi energiýa serişdeleriniň eksportyna bagly bolan ýurtlara has köp yaramaz täsir ýetirer. Türkmenistanyň ykdysadyýaty ýerasty baýlyklaryň esasanam daşary ýurtlara tebigy gaz satmagyň hasabyna dolandyrylýar. Türkmenistanyň gaz eksporty bolsa tas dogrulygyna diýen ýaly hataýa gönükdirilen. Emma şol eksportdan ýurda näçe girdejiniň gelýäni barada halka anyk maglumat berilmeýär. Emma Aşgabatyň Garadamak aýlagyny günlükçilik edip maşgalasyny ekleýän Sapar ağa we şeýlede maşgala eklenji üçin bu ýerde oturan 50 ýaşlaryň beglagy ýurdun häzirki ykdysady ýagdaýynyň Garadamaga hem göskön täsir ýetirip başlanyny aýdýarlar. Meniň ýaşym 50-den geçdi. Özümiň 5 sagam bar. Oglum işleýär. Ýöne hojalyk dolandyrmagy diňe onuň aýlygy ýetmeýär.
Şonuň üçin menim Aşgabatda iş tapaýyn diýip geldim. Owa ýerine iş ýagdaýy hasam kyn. Soňky döwür garadamaga işi gölläp gelýänleriň sany hem barha azalýar. Bäriniň ýagdaýy hem barha agyrlaşýar diýip Marly ýaşuly Beglaga Azatlyk radiosyna görüň berdi. Emma Beglaga ýaly welaýatlardan iş gölläp paýtagta gelen raýatlaryň problemasy diňe işiň agly bilen çäklenmän olar sözüne tutulup öz gelen welaýatlaryna ýyny berilmek howpy bilen hem ýüzbeýiz bolýarlar. Sebäp soňky aýlaryň dowamynda howpsuzlyk güýçleri welaýatlardan iş gölläp Aşgabatda gelen we Aşgabatda ýaşamak hem işlemek ruhsady bolmadyk adamlara garşy alyp barýan çärelerini barha artdyrýarlar. Bu hem welaýatlardan iş gölläp Aşgabatda gelen agyr ykdysady ýagdaýdaky adamlaryň hal ýagdaýyny hasam agyrlaşdyrýar. Kardeşim Ýowşan Norwanyň beren maglumatlaryny dinlediňiz. Gaderly dinleýijiler, biz il içinde Gulwadyr diýilip atlandyrylýan bu ýer barada ýörite fotoseri hem çap etdik. Oňa tomaş etmek isleseňiz size azathabar.com web saýtymyzda syýahat etmäge çağırýar. Web saýtymyzda türkmenistanyň derwede.net, garawum.info, ojok.org proxy saýtlar arkaly girip bilersiňiz. Soňky aýlarda Türkmenistanda ykdysady ýagdaýlar sebäpli ençime deshanyň gurulşynyň hem togtudylandygy şol sebäpli welaýatlardan Aşgabatda gelip işleýän işçileriň ençemesiniň işsiz galandygyny habar berilýär. Eýsip bu deshalar haýsylar we olar nidelerde ýerleşýär. Biz bu soralar bilen gyzyklanyp şu gün ýer bilen Aşgabatyň birnäçe sebäpine aýlanyp görün Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolduk. Häzir şol söhbetdeşligimizde geçýär. Amanrada ykdysady krizis sebäpli Aşgabatda birnäçe deshanyň gurulşynyň togtudylygyny habar berilýär. Siz şeýle deshalary duş geldiňizmi? Şeýle deshalar esasan Miriyedi diýilip atlandyrylýan mikroraýonyna alyp barýan gurulşykda duş geldi bolýar. Bu ýerde ağının 30, belki 30'dan az köprek 9 gatly ýaşaýyş ýaýlarynyň gurulşygy eýýem hasan başlandy. Ýöne şoň bolmanyny 25 çemesiniň içinde işlep gören işçi ya kıymetli hareket yok. O yerde tabir zaylarının üstünde kuruluşu tehnikası götürücü kararlar ve atlar var. Orada şolorun işleyen yok. 30'dan köprek zayin borçluluğu 3-4'üsünde kuruluşu alınıp var diye. Yine de gözmeyleyen bir Aşgabat'ın Soğollu şehir sesinin Demirgal bulmatarına alınıp varlayan katezlerin kuruluşu bunun 3 yıl köprek vakti olur, o yerde sani 100'den köprek yaşayış sünnetlerinin 2 kat katezden kuruluşu başlandı. Häzir kuwatda şu katezden köprünün boyu yeten yönü 3'ü batırılmadık ya da 3'ü batırmak için käbir taýanly işler görülen. Ine 100'den köprek katezde de bolpy 4 daşdyny kuruluşu işler alınıp barýar, içinde işçilen işleyen gözüyle. Başga ýerlere maýony ýa-da ulabekler şular. Amanradan bazan deshalaryňyň gurulşynyň näme sebäpden togtudylanyny barada size maglumat barmy? Şol jaýlaryň gurulşyny alyp barýanlaryň tas ählisi ýaly hukuky gurulşyk firmalary, ine şo firmalaryň ýolbaşçylary ýa-da ýolbaşçynyň orunnaharlary buýrugynyň ýagny şäher häkimliginiň ýa bolmasa belli ministrlikleriň öz bağlaşan şertnamalaryny berza edip wagtyny geçirmeli pulu geçirmeýändigini aýdýarlar. Pul etmese de guruluş materialy ýok. Hem de onu işleyecek işçilere söyleriyen aylık yok. Şu sebepten guruluşu kärşinli togtaýar. Amanradan adatçy şeýle guruluşlarda welaýetden gelen ýaşaýjylar işleýärler. Bu ýagdaý olara nähil täsir etdirýär? Welaýetden gelenlere bir öz täsirini etdirýär. Onuň bilen ýetden üçin iş gözläp gelen adamlar bir ay 15 gün işlenden soňra iş togtaýar. Ondan olar işsiz, aýryk güllüksiz, gaýry ýa şäherde ýaşap ýörenler öz owasyna dolananyny kim görünok. Kaly bersede häzir kuwatda umuman welaýetden gelenleriň paýtagtda işe ýerleşmek mümkinçiligi döwlet hökümet häkimlikler tarapyndan kabul edilen ýörüýte kararlar bilen barha kynlaşdyrylýar, bir barha sözlümli mesele bolýar. Amanrada şu welaýetden Aşgabatda gelip işleýän ýaşaýjylar soň ýygyny öz welaýetlerine dolananda olaryň şol ýerde iş tapmak mümkinçiligi nähili? İş tapmak mümkinçiligi noladan? Sebäbi olar öňün öz welaýetinde iş tapman paýtagtynda tenäki
şäherlere, etraflara gelen adamlar o yerlerde häzirem iş ordularının azlygy metemälim duýulýar. İş tap bilen oklar. Sähra. Amanrada Aşgabatdan gepleşigde atnaşyp beren görünmeňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Aşgabatly ýadyjy Amanmurad Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde her ýyl okuwlar tamamlanan mahaly sınıflarda awatlaýyş işler geçirmek üçin değişli mektep resmileriniň okuwçylardan pul ýygnaýanlygy habar berilýär. Mara şäherinden işçi denan Sülgün dine mektebi tamamlanyny däl, eýse okuw ýylynyň dowamyny hem okuwçylardan dürli hyzmatlar üçin pul ýygnaýandygyny aýdýar. Ol bu barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Atşylywa görüň berdi. Her ýyl mektep döwrü toranda mektepleri remont etmek üçin mektep okuwçylarynyň enatalarynyň pul ýygnalýar diýilýär. Şu wagtda siziň etraplaryňyzda nähilek ýagdy? Etraplara bilemdik, ýani şäher ýerine ýaşaýan şäher ýerine şonýary. Her ýerinde 60 manat, 60 ýaşyna bir aýmeli, oňdaşyna tutup üçin berýär. Ýylyň dowamyny bir aýmeli şonu. Okuwçylar egdamen taşryp diýilmäkä, şo pul berip diýilmeli bilen bermeli. Berýär remontyny. Köýne pullan 60 ýaş manat berýär. Nisol okuwgy turan wagty şonu tepden toraýarlar. Onuň ýylyň dowamynda ýene nähilek jykdaýjylar ýüze çykýar. Ýylyň dowamynda çykyp dur mektebe näme klat üçin ne bitir almalýarlar. Ýani jurnal almalýarlar. Ýa-da bir plakat almalýarlar. Ýöne 5000-den 3000-den köýne pullan näme 5000-den 3000-den çykyp durşan gidip dur. Ýani bir dadyny kserkopiýadan geçirtmelýärler, bir bilan kan çykartmalýarlar. Gidip durşan ýaly. Jurnal nähilek jurnal bolýar. Jurnalyn bilmedik, jurnala pul ýygnaýardan jurnaly bermeli bilemedik, aňyrdan ýa-da jurnal alýanlar näre. Şu jurnal okuwçylaryň öýdi üçin ýa-da mysal üçin klat üçin mugallimyň baha goýan familiýa ýöretden jurnal. Ýok, baha goýana-da ýöne bilemok klat üçin alýarlar jurnala, ýygnap pul ýygnap alýarlar jurnala. Şu jurnal okuwçylaryň eline gelýärmi? Ýok, bir de göremdik. Ýok, bir de ýok göremdik. Klatda durýar. Klatda durýar. Şoňa şolaryň talap etdiň puluny bermäge her ýylda enatalaryň güýji ýetdiň hojalyklar we ýa ýetmeýän hojalyklar tapylýarmy? Ýetmeýän hojalyklar amma. Şonda da bir aýmella şo ýetmeýän hojalyklar amma berilýärdi. Şu ýagdaýa enatalardan garşylyk görkezýän bolýarmy? Ay bilmedik da onçasyny garşylyk görkezýänim badyr, men ýagdaýym ýok, adam ýok diýilýändir, onu ýöne şonu alýarlar da. Ertip bilmeýän çağa bolýarmy, tapylýarmy, ertip bilmeýän enat? Ba içinde şolam, ertip bilmeýän çağa da bolýar ba. Däw kakat işlemeýän ýa, ejek işläp ýa, ýeke hozurlukda bir adam eklen jetýän bolýar da, ana şolar ýa çağlaryň Kokrak bolýandyr, erteden okşalaran ha. Ana bari edilýän gaçyl. Şonu enatalar ýygnanda orta goýulýan ýa bolmasa çağlaryň özüne görkezme berilýän pul getirdi. Enatalar ýygnan on ýylda daýdyran ok. Bir de bir ýylyň dowamyny bir gerek enat ýygna edilýär, olmady onam göremdi. Çağlaryň özüne aýdyp goýberli. Remonda plan samalatdan pul ýygnamary, ýylyň aýagyny içine, aýyň plan satmasyny içine getirmeli. Ana şol. Mektebiň özünden döwlet tarapyndan bir zat çykarylyp mektepde bir göze görünüp durulan edilýän zatdan ýa mysal üçin umuman mektebiň sipir täzelenip ýa bolmasa daşyr mıramırlanyp ýa şoňalyk öňüne bagy ekilip territoriýasynda bir edilýän guruluşlukda tapylýarmy? Ýa şu mektepler bir durkuna durmy? Ay şu bir durkuna dur, köýne tipdak mektepler şu bir durkuna dur. Ýetýän zat ýok, daşyna mırama maýlanok, ýetişlik ýok şolarda. Ne partalaryň ýagdaýy nähili? Partalar täzelenýär, geçen ýyl täzelenýär şolaryň. Köp mekteplerde täzelenip partalar berildi. Köp kuratlara. Mektepler berilip berildi, dany mektepleň öýleri bölündir bilemde, kiçik klaslara goýuldy, ýokary klaslara goýulmýar, parta berildi umuman. Başga näme şu klaslaryň içinde başga näme täzelenýär döwlet tazaryny? Döwlet tazaryny bir däwer başga bir täzelenýän adyny göremdik şu. Habarçymyz Soltan Atşylywanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzda bellikleriniňizde biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresinde hatur edip bilersiňiz ýa-da biziň bilen Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS ýazyp habarlaşyp bilersiňiz. Şeýlede Line sosial ulgam arkaly hem biziň bilen habarlaşmak mümkin. Line ID-miz ýa-ni salgymyz Azat Habar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar güneligi gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Programmany Pragdaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatla ara ketmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.